Türkmenistan milli pasportyň syýahatçylyk üçin amatlylygy boýunça halkara hatawatynda şol 85-nji setirde ýerleşdirilip, geçen ýylkysyndan iza süýşüpdir. Henland Partners adly geňeşçi agentligi we howa transporty boýunça halkara agentligi tarapyndan bilelikde düzülýän pasportlar indeksi adly ýyllyk hatawatda Türkmenistana şu gedek berilen baha görä Türkmenistanyň pasporty syýahatçylyk üçin amatlylyk nokdaý nazaryndan geçen ýylkysyndan iza süýşüp 85-nji ýerde ýerleşdirilipdir. Geçen ýyl Türkmenistan 78-nji setirde görkezilipdi. Hatawatda Türkmenistanyň pasportynyň dünýäniň 50 ýurduna syýahat etmäge mümkinçilik berýänligi aýdylýar. Emma Türkmenistanyň raýatlary iş ýüzünde ýurdun daşyna çykmakda ýyllar boýy dürli kynçylyklara duçar bolup gelýärler. Türkmenistanyň 10 ýyl mundan öň täze biometriki pasportyny girizmeginden soň ýurdun möňler çyraýaty dokumentsiz galdy. Ençemesi pasportlaryny täzelep bilmän ýurdun daşynda bir kanun ýagdaýda galdy. Türkmenistanyň raýatlary ýurdun daşyna diňe paýtaxt Aşgabatyň halkara aeroportundan uçar arkaly çykyp bilýärler. Şeýle-de Özbegistan, Gazagystan we Iran bilen gurýer serhet geçirgelerinden geçip bilýärler. Diňe bir 2017-nji ýylda Aşgabatyň halkara aeroportunda raýatlaryň uçara goýberilmän ýurtdan çykarylmanlygy bilen bagly ýagdaýlaryň onlarça barada habar berilipdi. Türkmenistanda kanunlarda görkezilmedik, emma iş ýüzünde ulanylýan düzgünlere görä harby gullukdan geçmedik ýaş oglonlaryň we daşary ýurtlarda okamaýan ýaş senandaryň ýurdun daşyna syýahat etmegine gadagançylyk ulanylýar. Türkmenistanyň serhet ýaka regionlarynyň ýaşaýjylarynyň hem goňşy ýurtlara gitmegine ýygyderli bökdönçlükler döreýär. Türkmenistanyň Özbegistan bilen serhetinde ýerli ýaşaýjylar üçin ýeňilleşdirilen wiza almak düzgününiň göz öňünde tutulmagyna garamazdan raýatlaryň serhetden geçmek mümkinçilikleriniň öýrençäkligini ýerli ýaşaýjylar habar berýärler. Azatlyk radiosyna dinleýijilerden gowuşan hatlaryň birinde şeýle diýilýär. Serhet ýaka regionlaryň gatnaşyklarynyň, ýagny ýeňilleşdirilen wizalaryň ýatyrlyny 6 ýyla gulaýlap barýar. Wizalar tölegi dollarda. Iň az wiza möhleti 1 ay. Wiza taýýar bolýança 3000 manat puluň çykýar. Muňa ýagdaý çatýan daşowuzly tas ýok diýen ýaly. Dogun-dogunu zar döwür bolly häzir. Dip daşowuzly dinleýiji Azatlyk radiosyna ýolan hatynda aýdýar. Türkmenistanyň we Özbegistanyň arasynda wiza rejimi saklanýar. Ýurtlaryň arasynda 2004-nji ýylda ulaşyk baglaşylyp, serhet ýaka giňişlikleriniň ýaşaýjylaryna serhetden wizasyz geçip, goňşy ýurtda 3 gün bolmagyna ruhsat berilipdi. Emma bu ýeňillikli syýahat mümkinçiligi 2013-nji ýylyň gözünde ýatyrylypdy. Goňşy ýurda her aýda 3 gün möhlet bilen wizasyz barmak mümkinçiliginiň şu ýylyň ýanwarynda gysga wagtlyk dikeldilenligi habar berildi. Ýazyrky wagtda serhet meselesi iki ýurdun döwlet başçylarynyň arasyndaky gepleşikleriň üns merkezinde durýar. Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýewiň mart aýynda Türkmenistana eden saparynyň ýa-ni Türkmenistan bilen Özbegistanyň serhet ýaka regionlarynyň raýatlaryna türkmen-özbek serhedinden wizasyz geçmäge ruhsat beriler diýilip gararsyz neşirler özbek resmiýetlerine salgylanyp habar beripdi. Emma şeýle mümkinçilik döredilmedi. Azatlyk radiosynyň daşowuzly okujysy iki ýurdun prezidentleriniň serhet meselesine ünsü gönükdirmeginiň ýerli ýylatda umyt döredilmegini belledi. Daşowuzyň halky şu gatnaşygyň dikeldilmegine henidem umyt edip ýaşaýar. Geçen ýylyň başynda hem ýeňilleşdirilen wiza dikeldiljekmiş diýen umytlar puç boldy. Yakynny watan habarlaryny özbek ýolbaşçysynyň ýazan hatyny döwletlerimiziň serhet ýakasyna halklaryň gatnaşyklaryny dikelderс diýen sözi daşowuzlarda ýene-de täzeden umyt döretdi. 2017-nji ýylyň başyndan beri Türkmenistanyň we Özbegistanyň resmiýetleri ýurtlaryň özara serhetini ketgitlemek boýunça ýygyderli gepleşikleriň ençemesine geçirdiler. Ýurtlaryň arasyndaky uzunlygy 1621 kilometrlik umumy serhedi Türkmenistanyň Liwap we Daşowuz ýylatlaryndan we Özbegistanyň birnäçe regionundan geçýär.